Ahal vilayetiniň Akbuğda ýetrawynyň magtymly daýhan birleşiginiň şäherinde ýerleşýän Nak ýöplük önürýän Göksaray hususy karhanasynyň açylyş dowrasy vilayetin batyar ýaşaýjylaryna ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy. Açylyş dowrasynda belin teňlerde ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda bitaraplyk bayramy, gahrman arkadamynyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň rowaj işleriniň watamyň kuwwatly ösüşleriniň pek zähmetiň milli gymmatlygynyň wasfy öz şeper beýana tapdy. Açylyş dowrasyna çykyş edenler Nak ýöplük önürýän Göksaray hususy karhananyň işe girilmegi bilen hemde diýarymyzyň baky bir taraplygynyň 29 ýyllyk bayramy bilen dowra atnaşan iýleşdirmeli gutladylar. Dowrana dowamyna bir dowra bap karhananyň gurulşyna has görelili dähme çeken gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Bu dowra bap karhananyň desgalaryny senäçiler we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan telekeçi Köwser şerbetli hususy karhananyň gurulşykçylary bina etdiler. Bu karhananyň umumy tutýan meýdany 5 hektara barabar bolup, 13 hektaryny önümçilik usuhanasy we kömekçi binalar tutýar. Döwrewap karhananyň işe başlamagyny netijesinde milli ykdysadyýetimiň geljegi uly bolan eksport uğurly pudoklarynyň ýokary tehnologiýaly karhanalary ýurdumynyň ykdysady kuwwatynyň hemde dünýä birleşigi bilen utgoşly gatnaşyklar ulgamyna işçen goşulşýanyň aýdyn tutnamasyna öwürler. Gaýtadan işleýän senägatyň täze detgallarynyň ulanmagy bermegi ýurdumynyň dokma podanyň öňünde goýan belent maksatlaryny durumşa ýetirmäň, ony öz üçin täze belentligini çykarmagyň ýokary hil görkezlerine laýyk gelýän ýokary hilli dünýä bazaryna bäsleşge ukyply önümleri köpeltmegiň hasabyna alňan ýerdejileri artdyrmak uğruna innowatyw möhüm ädime öwürler. Karhanada Ýewropanyň we Ýaponiýanyň hemde Hytaýyň dünýä almanyň soňky gadanyny esasyna öňürilen ýokary hili innowasion tehnologiýalary ornaşdyrylan. Göksaray hususy karhananyň esasy iş uğrunyň birinji tapgyryna paýta süýmünden Nak ýöplüň önümçiligi bolup durýar. İş uğrunyň ikinji tapgyryna paýta we emeli süýüm ulanmak arkaly garşyk ýüplük öňürmeklik gözüne tutulýar. Karhanada ýylda 500 tonnadan gowrak paýta süýümini gaýtadan işläp, ondan 4250 tonnadan gowrak dörlük hilleki ýüplükler öňürilýär. Karhananyň çygmaly paýta süýümi bolup, kip görnüşinde ammara gelip gowşýar. Gelip gowşan paýta süýümi dörlük hille bolup biler. Ilki bilen paýta süýümi önümçilige alınmazdan öň harmany düzülýär. Önümçiligiň çygmaly bolup hyzmat edjek paýta süýümini ýurdumyzda paýta gowşasyny ekýän daýhan hojalyklaryň telekeçilerini ýetişdiren paýta süýümleri şertname esasynda satynanlar. Bundan başga vilayetin Kaka we Akbuğda etraplarynyň 3-4 müň hektar meýdany käriniň alyp, gowça ekip olardan alynýan paýta süýümi bilen önümçiligi üpjün etmek meýleşdirilýär. Karhana doly güýjüne işläp başlanda 350-den gowrak täze iş ornury dörer. Hemde işler 3 çalşykda amala aşyrlar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň pekim paýhas ummany magtymly pragyny ajaýyp zähmet üstünliklerine beslemegi özleriniň baş maksadyny uran bu karhananyň agdy bir işgärleri döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimize hem de gahrman arkadamyza alkyş aýdýarlar.